السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همّا نذين طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبة لنذي والدعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا همّا نذا إيون شرين دوس يارنذ قوم خيشنذ إنا تانذ أغل غيدنذ دنيا وآخر سعادة قننمك يذ أخلق بيتن إن شاء الله. geçen haftalarda geçişine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik berileninin 5 yıl 6 yıl geçenden sonra Hazreti Necaşi'nin gurrunları ve sahabalardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdlerinden Mekke-i Mukarreme'ne ep verip de Habeşe diyen yurda hicret edenlerinin gurrunları geçti. Ve Habeşe diyen yurttan 30-40 neferi gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına derru gelip fırsatten istifade edip vakittan kok gelenini illin vermeni deryani yarıp gelakana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna mümin Müslüman olup gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalar olup gittiler. Geçen hafta pek Allah kokladığından hizmetine de getirdi. Ama kafirler bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qatı şedidrak inni birine aydılacak gurrunları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 46. yaşının ahirrağına yani peygamberlik berilenden 6 yıl dolup bariyaka Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ağası ikisinin arasında bir gurrun oluyor. Mübarek yaşı 46. yaşın ahirine gelinne kafirler Kureyş Üyüşüp de Ebu Talib'in yanına geliyorlar. Ebu Talib da Peygamberimizi saklayan adam, Peygamberimizin ağası, Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın da dedesi, Peygamberimizin de dedesi yanık bulup ululdan adam. 8 yaştan meylek saklayan adam. Hulasa Kureyş Ebu Talib'in yanına geliyorlar. O ham ay diyorlar, ya Ebu Talib, إن لك سنا وشرفا فينا وإن قد استنهيناك من ابن أخيك فلم تنهه. Ey Ebu Talib, biz sana kan ayttık, balliğini sakla deyip, bir müdenne de koy deyip, ama sen balliğine zat demedin, Muhammed'e zat demedin, yoluna geçmedin. İnni bizim tahammülümüz tamam oldu. İnni biz zor bizim butlarımızı, Hudaylamızı sevye, ayıp etiye, ve bizim akıllı adamlarımıza akılsız diye botun yüzüne düşüp verensen
Biz bunu başarmayız diptir. Hatta tekuffahu anna ev nunazilehu ve iyyaka fi zalik. Ey Ebu Talib, inne haydur gir cenge deyiliptir. Biz inni ceng edecek diptir. Ya Muhammed'i bize tebil ver, biz aşkara öldürecek diptirler. Ya inke çıkın orta, ağası olun, inisi olun, biz Kureyş siz bilen ceng edecek. Çalışacak diptir, uruşacak diptir. Koy iki taraf helak olsun diptir. Sen ballığını sakla. Ohun bir Ebu Talib'e heyvur ağır geliptir bir kep. Kavc edip kulağa sayın. İyidinden bir olukan gurrun ma, ohun inşallah ondan 20 dakikadağı havsını bilen kulağa sayın bir olukan almal dersimiz var içinde. Ohun Ebu Talib heyvur ağır geliptir bir gurrun ki Kureyş sını bilen bir ballılarını Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inni öldürecektin. Hiç öldürme yağdaya barmayadırlar bundan odal. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öz ballısını Ebu Talib çağırıptır. Aham aydıptır. Yebne ahi, ey ballıyım deyiptir. Ey doğunumun oğlu deyiptir. Kureyş gelip bana şu kepleri ayttılar. Ya şon evine geç, ya da şonu bize tebiller, biz öldürecek. Ya da haydırıp ceng etmege, uruşmaga, çalışmaga teyyar ollayıp ayttılar. Ey ballıyım deyiptir. Sen bir bana kömekçi ol, men başarmacak işimi bana ağrım salma deyiptir. Men hatırıma duşula deyiptir. Aham peygamberimiz bir ağası Ebu Talib kömek edecek gärowy inni yuwaş öz ballysını arka olacak gärow deyip şojury fikredip bir kudratly kep aýdypdyr Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aýdypdyr. Ya ammi, ey ağam Ebu Talib deyipdir. Wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra hatta yuzhirahu Allah Teala ev ehlike fih ma taraktuhu. Ey Ebu Talib deyipdir. Ey ağam deyipdir. Eger şu kafirlar şu doğup batıp duran günü barakana getirip men sagelimde koysalar, doğup batıp duran ayı getirip men çefelimde koysalar, men şi Huday Taala'nın dinini çağırmamı onu da ekbermerim deyipdir. Ya men şu yolla canım verir, ya da helak bolorum, ya da şunu yüze çıkarmağa sebep bolorum deyipdir. Sümme ista'dara ve ebeka, Aham mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin gözünden yaş akıp ağlap ettir. On çıkıp gidiptir otaqdan. Aham peygamberimiz mübarek gözünden yaş akıp ağlap çıkıp gidenne Ebu Talib aydıptır. Hey valliyim deyiptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyidine vakittir. Näme deyiptir? Yebne ahi, fekul ma ahbabta, fevallahi la usellimuke li şeyin ebede. Ballim ağat deyiptir. Bar deyiptir. Nämet ýamursaň ediber, dinine çağırıp Allah bilen ant bolsun seni şu kafirlere täbil bermerin deyipdir. Bitin ağı ini bol qırılşar, hemmäňiň gany döküler, emme seni täbil bermäýin deyipdir. Bar narahat bolma deyipdir. Ağlama mundan çüreyim deyipdir. Aham bu urrun hadisçe qalypdyr. Ey jawan dostlar, ey mümin, musulman, ayal ve erkek doğanlar. Peygamberimiz bir kep aytdy kafirlara, belki bütün alem cihana şol kefi bilen Huday Taala'nın azamatyny, Allah Taala'nın dininin azamatyny, bizim dinin beraberine mesuliyetinin uldugyny, dünya yaşap bilen dünýämiz gerçi qawda bolsa Huday Taala'nın dininin beraberine şibinin qanatyça erzişi ýokdugyny belledipdir. Aýtmanlar, siz eger Mekkeň padyşasy etseňizde men şu dinimi etbermerin diýmedi. Men şu bitin Araplardan padyşasy etseňiz onu da men etbererin diýmedi. Odetden kulağa asaydım. Meni yerin yüzünün padişahı etseniz, yerin yüzünün kızıl kumuşunu verseniz, onu da men etbererin diýmedi. Yerin içindeki hazinala,
yerin içinde kızıl kümüşlü dursun deyipdir. Bir bolmazıklat barıp ayı men elime getiren deyipdir. Şu doğup batıp duran en ulukon bizim gözümüzde görünüyen dat günü gütten getiragan deyipdir. Onu da men etbermerin bir iş deyipdir. Bir yer kızıl kümüş pul dünya aylık kulluk bıraktırağlaman deyipdir. Yerin gürrümünden çıkayıl deyipdir. Şu dünyada bizim gözümüzde görünüp duran bir ulukorrak dağıtlardan ay bilen gün mü? Şonu getirseniz men etbermerin deyipdir. Yani bir cevap veripdir. Bütün kafirleri yani donduruptur. Kipletmeyen koyuptur. Kipleri yer koymandır. Yani o duruverttir lohum. Ayı getirteniz, günü getirtmeyen elimde koysanız da yerin vurduğundan çıkın deyiptir. Onu da men mesuliyetim var. Huday Teala bana buyruk etti. Yani Huday bana buyurdu. Sen iş etmeli, dine çağırmalı. Hudayın buyruğunu men etbermerin deyiptir. Bir 2-3 tane ulukon ders var. Qavjılık qavsele bilen kulak asaylayın. Derdimi de derman görürlerdir. Evvelena din yani Huday Taala'nın buyruğu. Yani yaradan Allah Taala'nın razıçılığı şon içinde. Yani şonu etmesen Hudayın qaharı şon içinde deydiği. Peygamberimiz öldен eğer ayı günü getirseniz de eğer tamam mülkleri bana berseniz de men Hudayın buyruğunu etbermerin diyorti. Bir der salman zadımız var bunun içinde. Ey mümin Müslüman da Allah. Dünyanın beraberine bir dünyadan bile verilecek olup tuqa dünyanın beraberine Huday Taala'nın buyruğunu etbermelilerliğine. Näme diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ayı getirseniz, günü getirseniz de men şu Hudaýyň buyrugyny men etbermerin diýipdir. Ger jahan pişet buzurgu bi bonist pişe kudret zerre-i midam ki nist. Ay gün yıldızlı ne kadar ulukon, ne kadar kan, biter bir menzume-i şemsi ulukonlat deyip aydiyat. Ger jahan pişet buzurgu bi bonist dünyanı öğreyen ne kadar ulukon bir kehkeşarları öldü. Milyardaha yıldızlar var içinde. Ne kadar ulukon deyip aydiyan pişe kudret zerre-i midam ki nist. Ey mümin Müslüman, ay gün yıldız şu görýän zatlamı beyik Allah Taala'nın kudretinin beraberine zerrede dädipdir. Sarı qarınçan ayakçı dädipdir. Bir insanla kişicik bolansak bile bizim gözümüzde olaqan görünýär. Özümüz biter kişicik bolansak bir dağın ýanyna duramyzda sen görünýärmi? Bir dağın ýanyna duramyzda. Sen görünýärmi? Ay gün yıldızla bile olaqan bolup görünýär. Emma fişi kudret zerre-i midan kenis. Allah'ın kudretinin yanından zerrede dädipdir. Hiç zat dädipdir. Şol Huday Taala'nın buyruğu var. Ey benden falan iş etdikdi. Şol beyik Allah Taala. Yok. Men bir tane dünyam var. Bir otacık gerek, perdecik gerek, mubulcuk gerek deyipdi. Şol beyik Allah Taala'nın buyruğundan näzire çıkamadı. Peygamberimizin aýdyp duran kefil öreýin. Yerwen dursun deyipdir. Ay bilen yıldız, ay bilen günü getirseňiz de bana, şonu men adım etseňiz de Huday Taala'nın buyruğunu men etbermerin deyipdir. Betşi taada iki yani onu kon bellemez adımız var. İki urun qawşuneýin, hawsyle bilen oham ilgin alıp gideýin. Ey mümin Müslüman dogalla. Ey mümin Müslüman dogalla. Ey mümin Müslüman dogalla. Biz Allah Taala imanımız var. Emma Huday Taala näme diýär? A'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma qadarullah hakka qadrihi. Kafirlar Huday Taala hak hormatyny goýmadylar diýipdir. Ve ma qadarullah hakka qadrihi. Kafirlar Huday Taala gelişigli formasına hormat koymadılar deyipdir. Huday Taala şayestegisi var formasına ta'zim etmediler, ululamadılar.
Hudaýy we Hudaýyň gurrugny kiçi tutdular diýipdir. İýdin näme? Wal ardu jemi'an qabdatuhu yawmal qiyamat was semawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu ve taala amma yushrikun. Yer o göň hemmesini üýşürüp Hudaý Taala'nın gabzasynda diýipdir. Hudaý aýdýaşyny Suriye Zumar 67-nji aýada. Yerin şodurşy, göňler, asmanlar tamam menzumelen şodurşy. Matwiyatun bi yamini hemmeti üýşürürje Hudaý Taala'nın gudratynyň elinde diýipdir. Halany mederin diýipdir Hudaý Taala. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek minberiniň üstünde ýanky aýaty okypdyr. Näme aýatdy? Ýanky okuyanymy? Wa ma qadarullahu haqqa qadri Hudaý Taala'ny hak hormatlamaly formasyna Hudaý Taala'ny ululamadylar. Şu aýaty okyp Resulullah'dan tefsirini aýdypdyr. Farajafa bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem el-minber hatta qulna la yakhirranna bih hadisun sahih. Hudaý Taala hak hormatyny goýmadylar kafirler. Hudaý Taala'ny ululamadylar. Şu aýaň tefsirini aýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiň etegindäki minber titräpdir. Şu haybatyny götürüp bilmäni. Hudaý Taala'nın azamatynyň gurrunmelentin minber titräpdir. Sahabalar aýdýa, hatta gorkdyk, la yakhirranna bih. Ey Hudaý minber Resulullah'ny yıkamasa diýipdir. Agaçtan bolan minber jydamany titremäge durdy diýe. Haybatyny götürüp bilmedi diye. Näme görürüm? Kafirler Hudaý Taala'ny hak hormatyny goýmadylar. Hudaý Taala'ny ululamadylar. Hudaý Taala'nın azizul jabbarul mutakabbirligini ululamadylar. Şo gurrunun tefsirini aýdanda Peygamberimiz hatta mübarek elini adı oýnady berdir. Ewne, iýdine Hudaý Taala'nın azamatynyň gurrun berip aham minber titremäge durdy. Ey la yakhirranna bih minber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen bile yıkılamatın diydik. Hadisun sahih. Sahih-i Bukhari'de, Muslim'de var. Kafirliğin ýagdaýy Hudaý Taala azamat goýmaýar. Bir beýik Allah Taala azamat goýmaly. Resulullah jan görüň näme diýe? Eger aýy getirseňizde, eger güni getirseňizde, aýy güni yaradan beýik Allah'ın men buýrugyny goýmaryn ahym diýipdir. Aýwyn näme bolupdyr? Aýwyny yaradanyň beraberine. İmanly dogly ýüregimde salmaly görürüm men haşy. Oglan oýun görürüm däl haşy. Ger jahan pişet buzurgo bihibonis pişi kudret zerre-i meydan kenis. Yer göň, yerin içindäki gyzyl, kümüş, pul, yer göň, apartman, sahtymalla biziň ýanymyzda ulukon. Nädir ulukon diýsekde? Allah Taala'nın kudretiniň ýanynda zerrede däl diýipdir. Bir näjire oham Hudaý saklagyn bir Hudaý Taala'dan başga zady ululap, dünýäň zadyny ululap, Hudaý Taala'nın azamatyny ýüregimizden çykarsak, asen gurrungyny agzap bolmaýar ki, ol kafirliň ýagdaýy ki, musulmanyň bolmaly ýagdaýy däl ki ýok. Ondan çirin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dua diýmişdik, oham bu gurrundan çykaýyn. Peygamberimiz Allah Taala bilen munajat edenine aýdýanmışdyk, ey Resulullah'ın ummati. Bizim Peygamberimizin ediyen dua etişi. Allahümme inni a'udhu bi ridaka min sakhatika ve bi muafatika min uqubatika. Hudaya Hudawanda, maňa qaharda bolma. Hudaya menden rahaty bol. İdi la uhsi sana'an aleyk ente kema asnayta ala nafsika. Hudaya Hudawanda, Hudaý Taala her tisli tesbih aýdyp ýylyňdan aýtýanmyşdyk. Ey bar Hudaýa, men seni ululap, bilemek ente kema asnayta ala nafsika. Hudaýa sen özüňi tanyşyň ýaly. Sen özüň ululaýşyň ýaly. Sen özüň näjiri ewýän bolsaň, sen şojary Hudaýda diýip goýýanmyşdyk da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Hudaý Taala wagty ki Hudaý Taala aýtýardydyk we ayet aňyrdan nihayet ta'zim, nihayet ullamak bil musulmanlyk goýmalydyr. Ol kafirdir. Ve ma qadarullah hakka qadri. Hudaý Taala'nın hak hormatyny goýmaýandyr. Emme sen men peýgamberimiziň berýän jogabyny gör. Aýyny getiragan diýipdir. Aýyny näme diýipdir? Hudaýyň buyrugyny melek bermerin diýipdir. İkinci diýer falmanladymy? Aýyny getiragan men Hudaýyň buyrugyny bermerin diýdi näme diýdi waliýa? Ey mümin, ey musulman. Yani men dinimi dünýäge tapmaryn diýdi. Şonu aýtdygy waliýa da. Dinimi men dünýäge tapmaryn diýdi. Allah Taala'nın muhabbetini, Resulullah'ın muhabbetini men dünýäň beraberine tapmaryn diýdi de. Aýyny getirteňizde men Hudaýyň buyrugyny goýmaryn diýipdir. Ondan şirin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz mümin musulmanlara ummatyna can çekip bağryn yakıp bir gurrun aýdypdy gowjetde kulağasy. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il leylil muzlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan ve yumsi kafira ve yumsi mu'minan ve yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hadisun sahih rawahu Muslim. Ey ummatım diýipdir. Ey mümin musulmanlar diýipdir. Kulagyňyzy geriň, gözüňizi açyň, hawasyňyzy jam ediň. Basymrak amal ediň diýipdir Peýgamberimiz. Yani çyllaň diýipdir. Günüňizi güýmemäň, haçandan öwünçe bir zaman geler diýipdir. Her form fikirle, her form iýdele, her form aqidalat imanyňa derer berjek bolup duran şu zamanda görersiňiz diýipdir. Bir tobar adamlar musulmanlar diýipdir. Akşam yatanna kafir bolup ketýär. Peýgamberimiň aýdan ki akşam yatanna musulmanlar diýipdir. Erti turanna kafirdir diýipdir. İýdi näme? Nähille bolajak? Akşam yatanna musulman, erti turanna kafir. Erti turanna kafir, akşam turanna musulman nädir bir wagtda bolýar? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Dinini satyp goýberer, azajyk dünýeden çürüýär. Dinini satar diýdi, näme diýdi? Ey can dostlar, ey müminler, ey musulmanlar, dinini satmak diýdi näme? Yani Hudaýyň razylygy maňa gerekkä, şu pul bolsa bolýar diýdi da. Din satmak diýdi şola. Näjire musulman adam şu ýagdaýa barmaly? Beýik Allah'ın azamaty kalpde baý bolsa, Peygamber canım dersaleylen aýyny getiragan diýipdir. Ýeriň hazineleri dursun diýipdir. Muna aglap bermäň diýipdir. Aýyny ödüň getirseňiz de Hudaý Taala'nın buyrugyny men bermerin diýipdir. Peygamber canım oňa bire edip ders edip aýtyşyny öýde. Oňa bärki adam näme diýe? İýdele, fikirli, aqidalan köfelen zaman. Ay, zindigiň daraşyga düşüp bolýan. O ýerde halal haram innep bermellerdir. O jüne gurran kändir diýen adam elbetde kafir şuladı. Eger şoda şuna ýatsa, Hudaý üçin aýdýan, hak gurruna elbetde kafir şuladı. Elbette Ebu Cehil'in kizdep bedesin. Namaz okuyan bolasın, namaz okuyan bolsun, arada tutýan bolsun, zekat berýän bolsun. Eger şu kepinin gaýty diýenmese elbette kafir şolarydy. Ey halal haram bizler innep bermellerdir. Dünýäň zindigi ýaşaýyşda gerek akim. Elçe halal haramdan diýen adam halis kafir da şolarydy. İmanını täzelemeli oladım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah aýtmaly oladım. Basymlykda imanyň içine girecek bolsa. Mine Peygamberimiz aýdypdyr. Fitenen zamanymyzda gelip gurrun, hak gurrun. Resulullah'dan şu zamandan çyryp aýdyp goýupdyr. Bir zaman geler fikirli, aqidalar, her jirip bernamada köfeler, şu zamanny görersiňiz diýipdir. Akşam musulmanlar diýipdir. Erti turanna kafir diýipdir. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan yumsi kafira. Günni musulman akşam öýe barýa bir kefe aýdakany kafir bolup ýatýardypdyr. Ve yumsi mu'minan ve yusbihu kafira. Akşam Allah Allah diýip ýatydypdyr. Erti bilen turýa, ay bu ýerde halal haram innemellerdir diýip turaýa diýipdir. Turanmaýyny kafir bolup diýipdir. Nämeden şirim iýli? Yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Hudaýyň razyçylygy gerek dälliýe.
şu dünyadan çürüyüm deyipdir. Sahih Peygamber canın aydan söz. Oham bir gurrun mada, koy gurrun kamil olsun inşallah tamam edeyin, bu gurrundan çıkayın. Şol haramın bir füyücülüğü var. Öz yandan özün doğrulayan da şol haram iymek, şol haram giymek, şol haram minmek, şol haram oturmak gerek da füyücülüğü var da özünün şomuğa. Ona Hazreti Mevlana Allah Teala günahlarını mağfiret et, cay cennet etsin näme diye. Ey besa şiirini çon şeker bobadı. Ey besa şiirini çon şeker bobadı. Lik zehr ender şeker muzmer bobadı. Ey doğuncağım deyiptir. Ken füyücüdat badır, eyli şeker yal füyücüdür deyiptir. Yöne lik zehr ender şeker muzmer bobadı. Şu şekerin içinde zeher var deyiptir. Haramlığı var deyiptir. Ken füyücüdat badır deyiptir. Taşından füyücü. Onun içinde zeher var deyiptir. O zeher kâde yeminni, Huday saklasın, iyiydi, yeminni, ya oturdu, ya şonu sürdü her neymetsin şu harami. 3 ay sonra belli oluyor bedenine zeher iyiydi da. Bir bereketlik, şumluk, her zire zererler görüyor. Şu haramdan o diye. Yo bilene 5 yıl geçtir, 10 yıl geçtir, keyif edip yaşak etme mi? Dünyada bilmedi ruh çıkanını biler. İşte iskin ruh çıkar sonunda görecek onu. Zeheri varmıştık o füyücüğün. O senmiştik. Halalla şocurep. Halalcık iyi bitişen değil mi? Lezzetin tapyanlardan, ibadatında. Lezzetin tapyanlardan, ediyen işinde. Bereketin tapyanlardan öyümdür. Yok, aslında halalın lezzetini bilmeyen mi? Bilmesen bilme. Hudaya idiyadide dursan, işte ruhun çıkanını bilersin onun lezzetini. Hakkay gözünle kokadiler şunu. Şunda näme belli olar. İnni ol haram füyücülüğü var diye yok eteğinde zeher var deyiptir. İyidinden näme deyiptir. İn şenidi mu be muyet guş bad ab heyvan est xordi nuş bad. Şiyankı eşten gurrunun mara. Eşten gurrunun mara. Mana adını gurrun diyme deyiptir. Bibirsu sana dünya ahir gönülmek beriye şu kefimi içsen, şu yankı aydan gurrunumu hazmedip içip bilsen, nuşu canın olsun gönülmüm deyiptir. İnşenidi mu be muyet guş bad, abi heyvan est, xordi nuş bad. Şılaydan gurrunum ma yani? Şekerle vardır bir toparla, eteğinde zeher vardır. Haram da olsa füyücü görünüyor, eteğinde zeher var. Semma, şunu kov düşün, şol sem, ya dünyanda ya ahiretinde belli olayandır diyen gurrunum ma? Bana adı gurrun değil deyiptir. Bir sana dünya ve ahir gönülmek beriyen su, eğer şılaydan gurrunumu suumu içten, nuşu canın olsun gönülün deyiptir. Hulasa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kudretli kefay deyiptir. Allah'ın şahidi. Eğer aylar, yıllarca Huday berip dursa, hizmetini de eşittirip dursa, fakat şu Peygamberimizin gurrunun üstüne oturuvermedi. Näme deyiptir? Ay getirden çefelimde koyun, günü getirden sağalimde koyun. Men Huday'ın buyruğuna vermerim deyiptir. Sana bana derstir da dinimizi dünya satmasızlığa ve Huday Teala'nın azametini yüreğimize salmağa. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 46. mübarek yaşının ahirine şuurun oldu. Oham Ebu Talib ihsas ediptir, bir kafirle innetsini bilen Kureyş bir ballimi öldürecekten deyiptir. Oham öz ağı inlerini çağırıptır Ebu Talib. Kafirlerini de, Müslümanlarını da. Haşim diyeli Peygamberimizin qarrı qaqası. Türkmen atası diye. Qarrı atasının o yönellerinin hemmesini işirttir Ebu Talib. Ey ağı inlerim deyiptir. Kureyş Muhammed'i öldürecek bolyarı deyiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Gelin işeyliyim deyiptir. Ya hemmemde qırlayliyim, ya bermeylim deyiptir. Oham Peygamberimizin ağı inlerinden fe'acabu ila zalika muslimuhum ve kafiruhum illa Ebu Leheb feinnehu faraqahum ve kana ma'a Kureyş. Peygamberimizin ağı inleri
hem kafir bolsun, musulman bolsun, hemmeti yok, öldürmeni bermez dipdirler. Birce Ebu Leheb bereyliğin dipdir. Ebu Leheb otoktan çıkıp gitipdir. Ebu Talib aydıptır, Muhammed'i bermegin dipdir, öldürmege sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir musulman qarındaşlarda bolya dipdir. Biz ölüşek Muhammed'i bermez dipdirler. Ohan şol Beni Haşim diye öğleri bir direňçinde oturýanmışdykla Peygamberimiň garry qaqasyndan öňünle. Kafirler bu gurrunu eşitipdirler. Aha. Eger bir Muhammed'i öldürecek diýseler, ondan Mekkeň hiyaballary, oýlary qandan doljak. Onda hükmen qırılışık kan boljak, hiç wagty öldürecekkä. Gelin oturşaýlyň bir bernamada köýleýin dipdirler kafirler. فاجتمعوا في وادي المحصب. Olaqon adamları Vadi Muhassab diye bir oyun içinde oturuşupdırlar. Onu öldürsege qırılışık kan boljak. Ebu Talib de öldürtmeýli wati. Tamam ağınları musulmanlar ve kafirler. Musulmanlara musulman dip, kafirlerde ballymyz dip, berjekkä dipdirler. Öldürmek bolmaz dipdirler. Oham kafirler bir oturuşup öz aralarını wädeleşip qasam içişipdirler bir-birine. Awqulasyň taryhda bir ulaqan bir gurrunlanmaýdy. Näme etmeli? Alla yunakihuhum ve la yubayyuhum ve la yukhalituhum ve la yukallimuhum ve la yad'u şey'en min asbabir rizqi ilayhim ve la ta'khudhukum bihim ra'fah ve la yadkhulu buyutahum ve la yaqbalu minhum sulhan hatta yusallimu ilayhim Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Şu urunu yazıp Kabe'nin orta arasına kıstırıp koyuptur kafirler. Yani näme? Inni demeýler, şol Muhammed'in qarındaşlary bilen hemmemiz qasam içýäs, muamele etmeliler. Şolar bilen alışveriş etmeliler. Şolan gıyydını alıp şolara gıyyd vermeliler. Şolara hiç qaytýanmadan hatta salam aleyk etmäne adamyz ýok. Şolara bir yerden bir zat arpa buğday satmana gelseler, öňçek ödümüz baha kıymet bilen almaly, şolara yetirmeliler. Şolan öýüne barmalylar. Şolan bir ýerini öýet almalylar. Hulasa şolara ýüregimiz awymalylar we şolar bilen bi hiç unwan sulh etmeliler taýinki Muhammed'i gelin öldüräňän diýen çäle sallallahu aleyhi ve sellem. Şu urunu ýazyp tekmil gaýymla qasam içişip Kabeň içinde goýupdyrlar. Şular ýaxşy horlaýlyň, ya Muhammed'e täwil bersinler, ya aşlykdan ölsünler diýipdirler. Ohamyny ýaxşy gaýymlapdyrlar. Başga ýerden kerwan gelýän bolmaly, iýbiçke satmana Ebu Leheb ýortyp çykýan bolmaly. Peygamberimizin sahabaları da var satın alacak bolanda Ebu Leheb aýtýanmyşdyk. Ey Qurayş, bahara galyň. 2 iste, 3 iste bahara galyň. Oy bila alyp bilmesinler az ölsünler diýip. Öz agasy Ebu Leheb turýanmyşdyk hemişe. Oham kafirler bahara alansaň, bulara satylmany ýene boş gaýtýanmyşdyk sahabalar. Hom akşam ýatjak bolanlaryna Ebu Talib aýtýanmyşdyk. Hemme kişi ýatyp galanlar. Muhammed tur diýanmyşdyk. Resulullah can turup bir rakda başga bir mesela Hazreti Ali'nin jaýyna ya başga bir ýeriň jaýyna ýatyryp ol Hazreti Ali'ni ya başga bir ýerine Peýgamberiň jaýyna ýatyrýarmyş. Bir wagt kafirler gelip oglynça gijansini öldürüp gidamasylar diýip. Mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günni akşam ýatýan ýerini jaýyn park berýärmişdir. Heýwir kynçylyk bolupdyr. Ellerindäki iýiçkiler tamam bolupdyr. Gaty horluga düşüpdirler. Hatta bir şu dereleň arasynda käde aýaklaryny etene bir zat takır etip ses etýänmişdik. We binäme etip çykarýarmyşdyklar. Görsele diýen hamy. Onu çykaryp, onu kakıştyryp, ýuwuştyryp, şonu bişirip ýemäge öldüripdirler. Beter horluga düşüpdirler. Odal malikan serwetli Hadice, enemiz Hadice radiyallahu anha. O da ahir ömürräkleri, o da tamam malyny Resulullah canın dininden çürüyüm, İslam dininden çürüyüm sarf edip, o da şu horlukta gelip verilmiştik. Oham Peygamberimiz da horluğun içinde de olsa giyici ünlü kavmini dinine çağırıp duranmıştık. Başka yerden misafir gelýärleri hac wagtynda, şu wagtda fürseti elden bermäni 3 ýyllap öz zähmeti bilen bolupdyr. 3 ýylyň üstünden geçýär. Heýwir horluklar bolýar. Hatta oglanjyklary diýen analary azbes aşlykdan ağlaşanlaryna dereň aňyrtyny eşitilýänmişdik. Beter horluk bolupdy.
Oham 3 yıl kamil geçipdir. Peygamberimizin mübarek yaşı 50-nji ýaşa gelipdir. Muharrem ayda kafirliň biri Züheyr diýen kafirin ýanyna baripdir. Gowgulagy. Oham baripdir, aýdypdir: "Ey Züheyr" diýipdir. "Aradita an ta'kula at-ta'ama wa tashraba wa ahwaluka bihaysu ta'lam?" Hani insafyň diýipdir. Öz doganlyň diýipdir. Benu Haşim daýlaň, olaň daýlarymyşdy. Daýlaň bu kadar horluk degipdi, iýiçi gülüşip ketipden diýipdir. Insafyň kabul edýärmi şoňa diýipdir. Aglaşyp otyla çağılan sesini eşitýätiň, zinanyň sesini eşitýätiň, insafyň kabul edýärmi diýipdir. Oham Züheyr aýdypdyr: "Ey men rady däl" diýipdir. "Ýöne ýekeçelim elimden zat gelen ak" diýipdir. "Näme deýin men" diýipdir. Oham bärki adam aýdypdyr: "Men bada sana ýoldaş" diýipdir. Kimi diýipdir? "Aýryly şu kagyzy ýyrtaýyl" diýipdir. Käbäň ortasyna gystyryp goýan kagyzlary bar. Indemelek mamule etmeler, şolary iýiç gelipmeler diýip horlap açyla, kagyzy bar ýyrtaýyl diýipdirler. Aham Züheyr aýdypdyr, "Bolýa" diýipdir. "Ýöne ýene bir adam özümde ýoldaş tapyly 3-nji adam" diýipdirler. Bolýa 3-nji Mut'im diýen adamyň ýanyna bardylar. "Ey Mut'im" ýanky kep aýdypdyrlar. "Näzire sen insafyň kabul edýär? Ola Benu Haşim horlukda, kynçylykda." Mut'im aýdypdyr: "Men bir jadym elimden rahat geljek däl" diýipdir. Aham bila aýdyp: "Bire 2, senni bir nefer 3 bolýar. Onda 4-nji ýenilerini tapyly" diýipdirler. 4-nji ýene tapdyrlar. Bolýa 5-nji ýene tapyly diýipdirler. 5-nji ýene tapdyrlar. Inni 5 boldylar. 5 näme tipdirler? Akşam oturşypdyrlar. Erti bolar, bitin Qurayş käbän ýany üşýäle güne ertine men özüm keplerini diýipdir Züheyr. Şol käbän içindäki kagdy ýyrtmalan diýipdir. Bolýa diýip ýatypdyrlar. Erti turupdyrlar, 5-isi dograpdyrlar käbäge şi. Şol qısırlyny ýyrtmalan, gawjetden gulagasy. Erti bolupdyr, Peygamberimiz agasy Abu Talib'in ýanyna bardyr. Oham aýdypdyr: "Ya ammi, inna Rabbiyallahu azza wa jalla qad sallata al-aradata ala sahifati Quraysh falam tada fiha isman huwa lillahi azza wa jalla illa asbatathu fiha." Ey agam diýipdir. Hudaý Taala bir qorçuk bir möjüjik iýerdi. Şol Käbäň içindäki kagda ýazygy zatlaryň hemmesin iýdi, bir beýik Allah Taala adyny iman goýdy diýipdir. Oham Abu Talib aýdypdyr: "A rabbuka akhbaraka bidalik?" Ey Muhammed, sen şikif aýtýan diýipdir. Käbäň içinde kagdy göreňak diýipdir. Aýa sana Hudaýyň aýtýan ýa özüňden bilen ne bilen aýtýan diýipdir. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Hudaý Taala maňa habar berdi" diýipdir. Şo kagızdaky zatlaryň hemmesini gatnaşmalar, mamul etmeler, iýiçki etmeler diýilýän zady bir gurçuk möjüjik idi. Fakat beýik Allahyň adydy, başgasy ýok diýip Hudaý aýtýan maňa diýipdir. "Bolýa" diýipdir. "Senden men yalan eşitmek" diýipdir. "Falani, ýöriň gideýin Käbäge gaşyn, kafirlere elam etjekmen" diýipdir. Aham baripdir Abu Talib ýolla, ol 5 nefer Abu Talibden önce Käbäge ýetipdirler. Aham 5-iň biri aýdypdyr: "Hey Qurayş" diýipdir. "Ol garyndaşlarymyz horlukda gelip bellipdir. Biz näme diýip bir keýpçilikde maňa razy bolmaly. Mene razy däl diýipdir. Käbäň içinde kagdy ýyrtmalan" diýipdir. Faqala Abu Jahl: "La tushaqqu kadabta." Sen kefin bolmaz diýipdir. O kagdy ýyrtmalardan diýipdir. "Ya Muhammed getir täbil bertirle öldüreýil" diýipdir. "Ýa-da o kagyp durmaly bernama" diýipdir. Ol 5-iň kilensi kepläpdir. "Ey Abu Jahl" diýipdir. "Sen kefin bolmaz" diýipdir. "Baýat şonu biz ýyrtmaly" diýipdir. "Biziň radyçylygymyz ýok. Ozunly rady edýärdik şonu ýadamyzda ýüze geçmän bolýar diýdik, ymza etdik" diýipdir. "Emma inni radyçylygymyz ýok, şonu ýyrtmaly" diýipdir. 3-nji turupdyr, 4-nji turupdyr, 5-nji de turupdyr. "Baýat şu kagydy aýyrmaly" diýipdir. Abu Jahl aýdypdyr: "Hay, maňa siz olal oturşypdyrsyňyz" diýipdir. "Olal bir gurrun bolmasa bejire bolmaly" diýipdi. Qala aňyrdan Abu Talib Peygamberimiň agasy gelip ötdir. "Felemma ra'awhum ankaru zalika." Abu Talib gelişlerdigiň ýanyda näçe nefer bar? Aham biri aýdypdyr: "Näme Abu Talib" diýipdir. "Pikriňiz bernamaňyz üýtgidi Muhammedi ay öldüräňiz diýjek bolýaňyzmy horlygy zamany" diýipdir. Abu Talib aýdypdyr:
İnnemâ eteytukum li'u'tiyekum emran lekum fihi nasaf. Ey Kureyş diptir. Men size bir gurrun menen gelýänlikdir. Eger bir getirýän gurrunum heýwer insafly gurrun diptir. Näme gurrun dipdirler? İnne ibne ahi akhbarani enne Allah Teala qad sallata ala sahifatikum al-aradata fa'atat ala kulli ma kana fiha min jawrin ve qati'ati rahm. Ey Kureyş diptir. Doğanın oğlu ballim Muhammed maňa aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem bir qurçuk, bir möjüjük, bir kirim şoň qagdy idi, fakat Hudaý Taalaň adyny goýdy diýip aýtdy. Eger şol doğanymyň oğluny bark görertipdir, üýşüp şu qagdy açaýdyň göreýliň diýipdir. Eger şol doğanymyň oğlunyň aýdyşy ýanyk bolsa, farji'u an su'i ra'yikum. Onna siz Muhammedi öldürjek diýen pikiringizden öwürleňin diýipdir. إما وإن كان الذي يقول باطلا دفعنا إليكم صاحبنا ففعلتم به ما تشاءون. إما eger şu Muhammed'in aytýany yalan bolsa, gurçukşan iýmedik bolsa, şol qagy salim bolsa, men Muhammed'i size täbil bereýin, öldürün, öldürmeň özüňiz bilýärmi diýipdir. Gelin şonu göreýin diýipdir. Onuň kafirler bir çofar aýdypdyr. Qad ansafta ajab hukm aýtdyň diýipdir. Biz rady diýipdir. Üç barib görtdirler. Fefetahu sahifete fewecedu al-emra kema akhbara as-sadiqul masduq sallallahu aleyhi ve sellem. Açık görtdirler, düýürläp goýupdyrlar. Görse gurçuk içindäki zatlaryň hemmesini iýipdir. Gatdallary salim, içegi salim, üstü salim, fakat bismikallahumma. Hudaýa sen adyň menen diýilýän hat, fakat şu salim, içindäki zatla muamele etmeler, olar bilen gatnaşmalar, olary iýiçke eltmeler, olara keplemeller, olara yürüň awymeller, nämetmeller diýen gurrunun hemmesini gorçuk ýitdir. Ene bir de Muhammed'in aýdan zady diýipdir. Ene bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulkan gudret boldy diýipdir. Ulkan mucize boldy diýipdir. Am kafirler görtdiler, ey müşrikiler, qad saharaka. Balliň seni jadugeri etipdir diýipdir. Sen balliň gorçuklar jadugeri etipdir diýipdir. Ýogsa bizre bolmaly zat däl. Ve in yaraw ayatan yu'ridu ve yaqulu sihrun mustamir. Her jere kudratları görteler, ay hemişeki jadugerçiligi da diýip ýene gurrun goýapdyrlar. İnşallah inni kehfde bir mübarek gurrundan almaly dersleri hyzmatyňyza ýetirert inşallah. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin.